Assalamu alaikum. Uzaqtaqı yaqinimın uzaqtaqı we yaqinlaqı tomaşaçylary. Biz şu ajaýyp gün, ýagny 2026-njy ýylyň 10-njy aprel güni Bollumsaz etrawynyň zähmetkeş geňeşliginde Türkiýe şeýlerini döwletli ojagyna mehmançylykda boldy. Häzirki wagtda Qazaqstanda Astanada ýokary bilim alýan Aqnur Türkiýeşiwanyň şeýlede Russiýada ýokary bilim alýan Agymrat Şanyň adyndan. Bugün biz Türkiýe şeýlerini Şamrat agymynyň gurbanyny gelnejemeden döwletli ojagyna mehmançylykda boldy. Bugün şu Agdyr maşgalada Muhammetcan bilen Eneşgelniň mehriban perdendi şagirdçanyň sünnet toýy toýlanýan şeýlede Agdyr döwletli ojagda Ferdarjanyň dünýä ilmi münasibetli bäbek toýy ýagny goşa şahatlap, goşa damana, goşa toý hemme ýaqynlaryň ajaýyp arzuwlaryna owadan aýdymlara şadýan tanslara beslänip toýlandy. Bidem döwletli ojagda mehmançylykda boldyk. Şeýlede bugünkü dawran sebäpkärlerini şagirdçan bilen Ferdarjany utdyk. Aqnur'un adından, Agymrat Şanyň adından ýolary ajaýyp arzuwlary, sowgatlary gowşurdyk. Owadan pursatlaram Pena Video Studio ýokary hyly ýazgylarda möhürledi. Ondan hem owadan pursatlary birlikde tomaşa edýäs. Uzaqtaqy ýaqinymyň Bollumsazyň taýýarlanan sany siz üçin. Assalamu alaikum. Türkiýe şefleri we Türkiýe şefleriň gadyrly arzuly mehmanlary kim mäňe ine şu günki owadan günne şu günki toýly günde hoş gördük. Goşa toýda hoş gördük kim mäňe hemme ýetirsin Allah jan şeýle toýlar. Elbetde biziň bu ýere gelmegimizden sebäpkäri häzirki wagtda Qazaqstanda Astanada ýokary bilim alýan Aqnuryň adyndan şu günki toýy gutlap geldik. Bir gowet bel sarpýarmy? Şeýle owadan günde sünnet toýyn toýlaýan şagirdçany gutlaýas. Şeýledene bugün Ferdarjana mübarekleýäs. Bäbek toýum gutly bolsun ýassy. Şu tüýçilik tortuny Aqnuryň adyndan gowşurmak isleýän. Aqnur seniň hem bäňize bu arzuwlaryny ýollady, aýrat hemle şagirdçany, Ferdarjany gutlaýa. Körpejleriň ömürleri uzak bolsun. Türkiýe şeýler toýlaryň dowamly bolsun. Şamradagy Gurban Meýwe gelneje dowam kän bolsun, altyjaklaryňyzda ham toýlaryňyzda ham dowam kän bolsun. Şeýle bugün arzuwlara Belarusiýadan Agymrat Şanyň moşulýa Agymrat şeýle mel sarpatak bolmady. Mutlu ýaşpyrtada Şamrada. Mutlu bolsun toýlaryň. Dowam kän bolsun. Öz perzentleriňizden, öz altyjaklaryňyzdan diňe toýlaryna şaýat bolup ýaşaň. Muhammetcan, size mutlu ýaş. Çağlaryň sar kän bolsun. Döwletli ojagyna da şeýle goşa toýlar ýygy-ýygydan toýlanyp dursun. Ede şu owadan pursatda Aqnuryň adyndan Ferdarjany, galibete şagirdçany da şeýle ajaýyp arzuly setirler bar. Bize arzu edeli senem kemiş bol. Ýagty dünýä getiren ata ine bagyş bol. Ters gelmesin täleýiň. Dost bolsun dost saýanyň, aýyrly gün agyň depetinde güneş bol. Ojaňy wepaly, edip ine sapaly. Bu agyň suwhany öz ataňa meňdeş bol. Ýitije bol, çöňe däl, her bol, ýöne dogma däl. Tıraqqa çagma dälsiň, ýin ýagýan ýagyş bol. Atyň çykdyn ýarışda, ýeňilmäsiň durmuşda, ýyle güne garyşda, gyra bolma, jümmiş bol diýär. Inem bir gowardylar bilen dowam edeli. Men edil şpırsatda Halifany görýän toýlaga gelin. Hekisi başlap beren hemme arzuwlary, doganlaryndaşlaryň gutlaklaryny. Ana ondan soňra da hemme de baragatnaşýarlar, gedek-gedegine toý gutlasalar. Halifa hoş gördük. Hemişe Halifa toýda diýdarlaşýar, toýda görşeri. Bir gowardylar şahiran dilekleri bilen gutlasaňyz başlar. Direkle sawul dewran şagat dewletiň artyna elmadam toýlady görýän hemme tiwetine Şamrat bazy ejeşgelleje aqtyň toýlary gutly boldyny udak ýas bertene ine ýigitiň birinji toýy diýär. Netiwetde päpke toýy bolar, diplom toýy bolar, gulluk toýy bolar, okuw toýy bolar, zähmet iş pastaýan toýlary bolar. Şurada netiwetde Muhammetcan döwletiň artyna Türkiýe dädemiň nebereleri toýlary gutly boldyny. Ähliňede Türkiýe şeýler döwletiň artyna buldum taýyny elmedam toý dikkedeni. Anamlar ödelip borsurdy ýoltuny, ine ata oňa hormat goýuldyny. Döwranjan gapyňyzda goşa-goşa toý boldyny, şat ülkede awat bolnajaklary toýlar gutly boldyny. Indi hemme arzuwlara geçmäňkä şpırsatda. Siz dinleýin. Altyjaklaryňyz gutlasaňyz
Tamam näme? Aknura agam raçany bir hoşalyk sözlerini beýan etseňiz. Başla. İlk bölüm aşağı yani saatlikli kullerde hemen gelip oturan sağolmayken hani şu artığım sağa geldiğinem ilkinci toyu onun olsun elimde ama kulüp oynayıp kulüp gelsin toyları onun olsun yaşa müziğim olsun inlik toylarına da şu ağayın kardeşler levlen didar görüşüp oturmak hem elden etiversiz gelen ihmalları var. Sağ olun. Arkadaşlar, boydaşlar, cemlecik cemleşti. Sağ olun, ben met oldum. Aknur'u bana soğuğu var. Cigiciklerine soğuğu koyverttir. Aknur'u tağaman okap, tağaman geleveri. Diplom toylanğım şey ettirip oturmak bize mesler ettim. Sağ ol. Berrektir, İslam berrektir. Aknur doğum sağ ol. Ağız sağ ol. Şadiyan çağılı, biz bahtiyar çağılı, kanatlıdır dövrümüz, coşkulludur gönlümüz. Bir vatan, bir canacan, dünya dolya şokraşa, alkışla arkada, alkışla mehriban. Attan mesut toyular, at baradın mekani, bedavatlı olar yar kalkan ya şokrat şani. Çağacaklar bahtiyar, gönül ülkem nur saçar. Ada eleme dolu, kıyratem gölçe, koy bulmuş şattık soğun dolu olsun saçaklar. Cahilden dünya ile mert cidden gerçekler. Çağa durmuşun gülü, beni de rüyayım. Enelenmez şat oldun, mert dolu her günüm. An gowy bel sarpalyk körpezi sin jalaňa sag bolsun töwedeme. Onuň kim meňem bugun gowardylaryň bardygy kim meňe demälim. Şoň üçinem häzir sizden ýekije bir haýyşym bar. Edil şu owadan pursatdy. Şu bagtyar ataň eneň şanyna bir telefonlarymy goýup çyk. Gowy edip el sarp ýazmy. Olaryň şey. Ýa-da bir şey soramy. Ana kaçekdiňmi? Nakar çeken şeydem. Bir nakardan doyun bolsak, bir toy diýip gelen bolsak. Al gowy edip el sarpalyam. O innem şu owadan toyun şanyna joşup tans edip dawaramydy. Dowam edelim mehribalar. Siz hemmeňizi iş pursatda bir tans meýdançamyda çagyrýas. Hemmeňiz şatlanýas, göwnäçýäs, tans edýär. Bu mehriban adamlar ýürüýte pena video studiýa tarapyndan düşürilýän we internet sahypalarına size gönderilen Uzakdaki yakınım, sizin uzaktaki yakınlarınızın hantan ediyor. Allah Allah ya baba, selam aleyk ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleyk ya baba. Seydi Mengur ya baba, Binti Kursul ya baba.
Elleri yok lazım. Молодцы! Yok ki başka hiç kimse yok bana. Ne hallerdeyim bilsen bir zor. Seni seviyorum canım desem çok zor bana. Neler çektiğim inanmazsın bir zor. Yarim hayali ne olacak şimdi halim. Yarim hayali ne olacak şimdi halim. Eller yok orada. Alvan güllerin alem, atrafınca nazarlar.
salıp mahalleye kelerdi musikanı kurmalı halle kaman yanımda har geldi dünyanımda seni çoğdan sevgendim en gülegen anımda Şiguli, şiguli Esabada sevgimizle her şiguli Koşunu guli, koşunu guli Kızharadı seninle koşunu guli Şiguli, şiguli Esabada sevgimizle her şiguli Koşunu guli, koşunu guli Kızharadı seninle o guli İkimiz sahtaydık sevgimizden bir baba ismimiz yazardık eskiden o divan halle zaman yanımda hal geldi dünyamda seni çoğdan sevgendim en gülegen anlamda hani birlikte Şiguli, şiguli İsabada sevgimizle her şiguli Koşunu gülü, koşunu gülü Kızharadı seninle koşunu gülü Şiguli, şiguli İsabada sevgimizle her şiguli Koşunu gülü, koşunu gülü Kızharadı seninle Devam ediyor. Rastası takip ediyor. Bakışlarından belli, vallahi bu kızlardı. Bakışlarından belli, vallahi bu kızlardı. Ay nur canım, kurbanım sana canım. Ay nur canım, kurbanım sana canım. Ne dedim ne darıldım, gelsene, gelsene, gelsene kucağım. Ne dedim ne darıldım, gelsene, gelsene, gelsene kucağım. Kırmızı bir yandı, bana yattın, akılda bana yattın. Ay nur canım, kurbanım sana canım. Ay nur canım, kurbanım sana canım. Ne dedim ne darıldım, gelsene, gelsene, gelsene kucağım. Ne dedim ne darıldım, gelsene, gelsene, gelsene kucağım. Gelsene, gelsene, gelsene kucağım. Elimde darıldım, gelsene, gelsene, gelsene kucağım. Eller yok oldu.
family. Devam edeyim, всем толки. Hay mucho otro acá adentro, no me usan el gigante. Hay mucho otro acá adentro, no me usan el gigante. Hay mucho otro acá adentro, no me usan. Yes, go on, go ahead. Toy mutlu olsun. Hadi kalk olsa yerine. Hay mucho otro acá adentro, no me usan el gigante. İndir yok oldu. Şirin sırrım yaremin şol gönlüm yaremin şol gönlüm yaremin Kırgın sen yok kararım Sözüm yollar tiyadarım Bir içinde sen benim yarım Aşık doluyam gire konuşam Konuşam Sen gönlüm yarımın Şirin sırrım yarımın Konuşam Şol gönlüm yarımın Şol gönlüm yarımın Kavarattım bir maydan nerede O bitti gayen nerede Gönlüm nerede faydan nerede Yollar üstüne gel konuşa Konuşa Sen gönlüm yârimin Şirin sırrım yârimin Konuşa Şol gönlüm yârimin Konuşuldum herkese Birikinler. Doğan doğana kalan taşlaşmalı bunlar İşim gitti ayda yağmurmuzu duydu Yaktı sağa dövrümüz ululuk biriydi Olmalı buzuktu kalmalı tuzuktu Doğan doğana kalan taşlaşmalı bunlar Doğanlarım var men doğanlarım var El makamerin yanımda Doğanlarım var Koyumla hırmatta en bağıtlı günler Beni bağıttı diye doğanlarım var Doğanlarım var men doğanlarım var El makamerin yanımda Doğanlarım var Koyumla hırmatta en bağıtlı
Yanımda oğullarım var Koyunların hatta en bağıtlı günü Beni bağıtlı diye oğullarım var Gülanaların, sana söz aydarın Öymüze vararım Men gitarist kalman yüzünden Gülünü alarım Gülanaların, sana söz aydarın Öymüze vararım Vah men gitarist kalman yüzünden Gülünü alarım Sen bana yok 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 deme canım Bir seni diye Bir seni diye Bir seni diye Sen bana yok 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 deme canım Bir seni diye Bir seni diye Bir seni diye Kullanarım Maşinaların Olacak salarım Men gitarist Almanıdan Gülünü anarım Kullanarım Maşinaların Olacak salarım Men gitarist Almanıdan Gülünü anarım Sen bana yok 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 deme canım Bir seni diye Bir seni diye Bir seni diye Sen bana yok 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 deme canım Bir seni diye Bir seni diye Bir seni diye Sen bana yok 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 deme canım Bir seni diye Bir seni diye Bir seni diye Sen bana yok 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 deme canım Bir seni diye Bir seni diye Bir seni diye
Papo,